Salam hormatly vatandaşlar, salam ýaşullar we kemine. Salam aydın. İyileşler. Selamun aleyküm. Vatandaşlar esselamu aleyküm. Aydın kemine selam. Sapara sana da selamu aleyküm. Sağ olun oturasıyım ben. Aleyküm. Hal burada. Salam eziz ildeşler, ýaşullar, aydın. Salam. Awa ýaşullar ine bugün etjek bir teklifimiz var. Vatandaşlar sizden de etjek haýyşymyz ine şu videonu mümkin boldugyça şu daş töreňiz bilen paýlaşyň we soňunaça seretseňiz has özüňiz üçin gowy bolar düşünmegiňizde sebäbi ören wajyp bir meseleleriň birini şu gün halka açık bir şekilde aýdyp bermekçi. Elbette bärde hemme zat düşünükli bolman biler. Ondan soň bu videoň izinden ikinci videonam goýmakçy. Taýýarlap has giňişleýin we muň daşyndanam entek şu zatlar üçin edilmeli işler var. Olaram ýuwaş-ýuwaş ederiz. Bugünkü çıkışımızda biz yine şu halas ediş komitetinin bir edilmeli iş vardı. Halas ediş komiteti diýende birinji halas ediş. Biz halas bolmaly. Türkmenistanyň konstitusiýon guruluşy ýok. Şonu dikeltmeli. Döwlet guruluşymyzy biz gurmaly. Birinji nowatda edilmeli işleriň biri şu. Şolar bolmadan biz hiç ýere gymyldap bilemizok. Indi onu näde etdiýär? Şu gün ine 30 ýyldan bäri görüşçülük gelýär diýip bilýärsiz. 30 ýyldan bäri görüşçülük şu Türkmenistanda kanunçylygy dikeltmek üçin Türkmenistanda halkyň ýa-ni döwlete eýe çykmak üçin 30 ýyldan bäri iş edilýär we netije ýok. Sebäbi bir topar ýalňyş zatlar bar. Ine biz olaň hemmesini ýa-ni analiz edine ýaşullaryň kömegi bilen şulaň aýdan zatlarynyň düşündiren zatlarynyň çykarylan netijelerde käbir problemalar var ve şu problemalar hiç kim üns beren nokta. Ay problema däl diýerler. Aslında ulakan problem şolar. Ine şolary çözýän şu gün hödürleýän bir sistemamız var. Onluk hareketleriň sistemasy. Bu sistemamız. O sistema näl bolýar, näl işleýär. Ine bu onluk sistema diýen zadymız bir adamın daşında 7-8 adam, indi sany 10 bolsa, ondan kän olmaly däl. Sebäbi 10 iň optimal näme san bolýar da, ýa-ni özüniň goragy we işleýişi we jogapkärçiligi boýunça. Onluk ondan kän bolsa hem funksiýasyny dolu we dogry ýerine ýetirip bilen o. Ondan az olup bilýär ýöne. Ine şu onluk sistema diýende bärde biz näme aýtýas? Ine siz bir adam, bir watandaş diňe özüniň iň ynamly adamlaryndan daşyna jemlenýärler we bular 10 kişi bolýarlar. Ine bu 10 kişi näme etdi? 10 kişiniň özleriniň näme iş etjek bolsa, näme pikiri bar bolsa öz aralarında ine şu pikirini we öz etjek işlerini planlaýarlar. Onluk sistemasında howpsuzlugy, tamam şu onluğun düşüncesi ve öz ihtiyarlığı diňe şu 10 kişinin özüne değişlidir. Başka hiç kimden buyruk amalan ok, ine öz ihtiyarlık, ine biz näme diýäs? Türkmenistanyň öz ihtiyarlygy ýok diýäs, şonu dikeltmeli. Sebäbi döwletiň fundamenty öz ihtiyarlykdyr. Şol bir wagtyň özünde döwletiň fundamenty halkdyr. Ine şu öz ihtiyarlyk bilen halky birleşdiren wagtyň, ýagny halk öz ihtiyarlygy bolan bir halkyň döwleti olup bilýär. Ine şu zady biz şu onluk sistemalarynda şol düşünjäni yerleşdirmek halkyň aňynda. Onu hiç kimden buyruk alamak, men bir topara değişti diýmek gerek däl. Diňe 10 sany adam ve şu 10 adam öz ýan gaýdyşmaly, öz ihtiyarlyklary bolar. Buyruk alman işläp bilýärler. Birinji bärde bizim bu sistemany aslında 3-4 ay bolandyr. Biz barlak gördük. 6-7 sany onluk toparlar döredildi. Ine halas ediş komiteti. Ine şolar biz olar bilen habarlaşyp ine hepde de bir sapar ýa-da aýda bir sapar käbirler bilen habarlaşýas. Olar öz işlerini edýär, biz bilen hiç kili nämesi ýok. Ara gatnaşyp ýa-ni bize bir maglumat vermek ýa-da etýän işleri hakynda hasap bermek diýilen zat ýok. Olar öz işlerini edýär. Ýöne şolaryň hemmesiniň ýa-ni düşünjesi var. Biz halk bolup döwlete eýe çykmaly diýen düşünjesi var. Ine şu toparlary birleşdirýän adam şolar. Indi bularyň howpsuzlygyny aýdyn. Ine şolar 3-4 aýdan bäri işleýär. Ýöne şolaryň hiç kim adynan bilen ok, familiýa we nirdeliginen bilen ok da hiç kim bilen ok. Özem şolaryň käbirleriň ýarysy Türkmenistanyň içinde ýarysam daşary ýurtda. Ýöne olar bir-birini tanaýar, ýöne biz olary tanamyzok. Biz şolaryň içinden bir sanany tanap bilýäs, beýleklerini tanamyzok. Şoň edil şoň ýaly
yankı Mehmediydi, beýleki polisiýa diýdi. Şolaram bilip bilen ok, tanawam bilen ok. Belki şolaň içinden de biz pikir edýäs, polisiýaň özem bardyr belki içinde biri. Ýöne edýän hyzmaty, yankı düşünjesi dogry bolsa, oň ziýany ýok bolup biler, girip biler şoň içine. Ine bulan iň esasy nämesi? Gorkyny aýyrýar. Näme üçin aýyrýar? Sebäbi howpsuzlygyna özleri jogap berýär bularyň 10 kişi. Her kim özleri bir-birine jogap berýär edýän işine we bir-birini goraýarlar. Ine şoň netijesinde şulara hiç kim hiç zat edip bilmeýär. Mümkin däl. Ýöne işlerini edýär. Eden işlerini hem diňe öz aralarında paylaşýarlar, öz aralarında maslahat edýärler. Onu kamera çekip ol YouTube'a goýup ya beýle goýup on ýaly risklara hiç kile risk ýok. Indi düşünce manysynda aýdaýyn vatandaşlar. Haçanda siz öz ynanýan ine dostuňuz bolsun ya da maşgala agzalarda bolup biler, garyndaşlaryňyz bilen ine 10-luk bir topar döreden wagtyňyzda siz düşünje näde ösýär o taýda? 10 sany dürli düşünjeler toplanan ýeri bolýar-da. Her kim her hili pikir edýär. Ine şu 10-usy siz öz araňyzda gürleşen wagtda ýa düşünjeňiz birinden beýleke geçen üçin bu siziň araňyzdaky bağlanşygy berkitýän zatdyr. Düşünje bağlanşygyny berkitýär. Indi soň bu 10-luk sistema ine bir sana Türkiýede döred diýeli, bir sanam Amerikada döred diýeli. Tapawda dünýäň dürli ýerlerinde döreýär. Dören soňam ol 10-luk sistemasynyň etmeli işi var. Ine her içindäki agzalar 10 adam bolsa, şolaň her birem aýry-aýry ýene bir 10-luk sistem döredip bilýärler özleri üçin. Aýry-aýry döretýärler. Olar edil şoň ýaly öz ýygyarlygy bilen bile döremeli. Ve o dören soň näme bolýar? Bu zat ikinji baskanjakda eýem 100 adam bolýar. Üçüncü baskanjakda 1000 adam bolýar, dördüncüde 10.000, ine şeýtirip 7-nji mi 6-njy baskanjakda ýalňyşmasam milyony geçýär. Ýöne kaýzat. Ine munyň güýji. Indi bardy geldi şu sistemada aýdaly bir näme adam geldi-de, şu sistemany bozjak adam geldi diýelim. Mehemen işgeri bildi, ine şular 10'usu bir nämes döredipdir, 10'luk topar döredipdirler, bolýar men şonu bozaýyn diýdi. Birinciden, şu meheme 10'lukları bozjak bolsa, iň azyndan 100 sany belki de 1000 sany mehemen agenti gerek. 1000 sany agent her birine girmeli de olaram bozmak üçin. Mümkin mi? Meheme üçin eýär mümkin däl o zat. Ol işin yerine ýetirilmegi mümkin däl bir iş. Bolýar birini bozjak boldy diýildi. Ine bir adam gelip birini bozjak bolsa, ol bozuljak toparın arkasında 6 kişi var. 6 kişi var. 6 kişi diýen bağışlan. 6 topar diýip şoňa gitdik elle. 9 kişi var. Ine şu 9 kişi yankı meheme gelen meheme karşılık berip bilýärdi. Bir adama sebäbi olaň eýem düşünjesi has güýçlü. Ine ön kaýdyşmaýaly bir-biri bilen gürleşip ara gatnaşykda bolandygy üçin olaň düşünjeleri eýem güýçlü bir düşünje emele gelýär şolaň içinde. Ve jogapkärçilik var. Ine o adam ikinci goragy. Indi men şoň üçüncü goragyna aýdaýyn. Bardy geldi. Şolaň içine bolýa girip, ynamyny gazanyp girip bilden bir Mehmed ýaly we şular dargadyp bilse, üçüncü goragy ýa bu birincisi däl, ikincisi däl, birincini geçdi, ikincini geçdi, üçüncüye gelen wagty Mehmed şunu dargatjak bolsa, bir sanagyň dargadanda da ýa-ni umumy jemgyýet alyp sereden wagtyň o taýda müňlerçe 10-luk sistema var. Biri dargany bilen beýleklerine hiç zat bolmaýar. Sebäbi başta aýtdym, bular öz ygtyýarlydyr. Bir-birine etýän işleri hakynda bir-birine hiç kili maglumat geçen ok. Geçse de dolu geçen ok. Umum nämeni bilýärler, ine täze Türkmenistany gurmak we döwleti halk eline almak. Yani döwletiň eýesi halk bolmak. Ine şol var. Bardy geldi dargan ýagdaýynda da bu 10 adam dargasa, ýene 10 sany özlerine näme döredip bilýärler. Aýry-aýry ýankı 10'luk toparlar döredip bilýärler. Soň meheme gelip de bardy geldi birini dargadan ýagdaýynda ýene 10 sanagy dörecekdir. Indi eğer biz bu sistemany bu sistemany halk olup bu sistemany ýaýradyp ul olup başlasak, ýankı dürli yerlerde şu sistema emele gelen ýagdaýynda siz bir yerden aýdaly ýaşaýyş ýeriňizi ütgetjek bolduňuz ýa-da işiňizi ütgän soň aýdaly siziň onluğunuz şu iş işleyen dostlaryňyz bir ýerde işleyen adamlardan düzülen bir topardan siz çıkan wagtyňyz beýleki işe baranda o taýda da hukman suratda 10'luk sistema vardır. Sebäbi bizim şu günkü görýän zadymyz halkyň, ine şu daşına çıkan halkyň 100% Türkmenistanyň şu taýda täzelden döwletiň gurulmagyny isleýär. Şu taýda halkyň
azat olmağı, halkın öz ihtiyarlı olmağını isteyen. Şoň üçin täze baran yerine öňkü onluk sistemadan birinden aýrylanda beýlikisine goşulyp bilýär. Soňra muň ady diňe onluk sistemadyr watandaşlar. Ýöne onluk sistemanyň nämesinde aşağında mysal üçin 7 adam bolup biler ýa-da 8 adam bolup biler, 5 adam bolup biler. Ýöne ondan kän bolmaly dälse, ondan kän bolsa, onu eýem ýanky biz test edip gördük-de 6 topar diýip. Şolaram içinde şu 13 olanan bar, 15 olanan bar. Şolaram eýem özleri olan olardan gelen feedbacklerde aýtýarlar-da. Ondan kän bolsa diýen näme bolýar diýe. Eýem birazcık ýanky ynam kaçıp başlaýar birinciden, ikinciden hem ediljek işlerin efektivnesi azalyp başlaýar diýe. Şoň üçin iň optimal nämesi görnüşi 10 adam diýip görýäsler. Çünki ýanky barlak gören nämelerimizde şonu görkezýär. 10 sanatyk bolandy. Ýöne az bolsa ýany ýoksa bir topar kemine ýalňyşmasam näçe 7 adam şolar. Olar 8'en bolup biler, sebäbi 7 diýip aýdanna eýem bir hepdäni geçdi. Olaram hemişe 10 olmak için adam näme etýärler? Ýani garyndaşlary bardyr, dostlary bar. Ondan ýani adamlaryny çagyrýarlar. Başga adam çağıran oklar. Ya da başga adam bilen iş eden oklar. Sebäbi biz yine Türkmenistan'da vatandaşlar şu sistema Türkmenistan'daki yalan bir sistemada, yalan bilen döredilen sistema. Onu hemmemizden bilýäs. Yalanın üstüne vurulan bir sistema. Yalanı diňe ynam ýykyp bilýändir. Biz ynamy döretmek üçin yine şu zat ynamly adamlar bilen işlemek berdi. Yine bu näme de däl. Indi şularyň hemmesini bir yere biriktirýän bir zat bardyr vatandaşlar. O biriktirýän zadam döwleti halkyň eline geçirmek. Halkyň elinde bolmagy, şu döwletiň kynçylygyna halk görmeli, döwletiň ýanky gowy gününi, rahat gününi de halk görmeli, halk ýaşamaly. Başka hiç kim. Şu gün künde näme bolýar? Döwletiň kynçylygyna halk görýär. Ýöne şoň gowy zadyny kim görýär? Kim görýär watandaşlar? Ýene bir zat var. Halk şu döwlete däldigini suud etýän bir zat var. Kim aýdyp bilýär? Niýazowy men saýladym diýip. Kim aýdyp bilýär Gurbangoluny men saýladym diýip. Ýa-da bir häkimiňizi, minister bolýar näme saýlaýar diýildi. Öz konstitusiýa nämesi o. Ýöne kim aýdyp bilýär şu taýda men ses berip ine şu zady ütkötdüm diýip biljek adam ýok. O näle bolýar? Onda sen şu prezidenti ayıracak bolsaňam eger halk şonu goýmasa, halkam aýryp bilen ol. Sen häkimi halk bellemeýän olsa, halk aýryp bilen ol. Ol näme üçin halkyň diýeni etsin? Oň başlygy bara, biri şonu işe goýan olsa, şoň üçin işler ol. O halktan sorralyan zat ýok. Öz ihtiyarlığımız ýok vatandaşlar. Öz ihtiyarlyk döwletiň fundamentidir. Yine şoň üçin biz bu zady ine aýdamyz oga biz etdiýäsine halkyň sesi edýär, ýene näme edýär? Ýok, muny halk bolup her bir adamın Türkmenistan'ın vatandaşının borcu diye pikir eden ne şu zat döretmek. Yine bir zat aydık geçen. Bu zat täze Türkmenistan kurulan son gutorya mı diyseniz? Yok, gutoran yok. Bu zatı hemişelik devam etmeli. Hatta bizim elimizden gelip bilse yine şu zatı neslimize geçirip miras koyup gitmeli zatımız vatandaşlar. Siz hazır aydıp bilirsiniz ay bol olsun zat yöne koy zat yöne. Şu zatı nesillere miras koyup giden vaktin bu zatlar tarihe yazılacaktır. O tayda Saparağın ya da Halmıradağın adı yazılmaz yine. Türkmen halkı yine şunca yıllarda yine şun yalı sistema öyle nesillerine miras koyup gidiptir. Entegem şol stroy yine devletine dolandırı otur. Ya da eçki otur. Östürü otur diye vaydıklar. Bu zaten hem işe. Yankı sayılı olarak atmasında da şu onluk sistem yine bir näme var. Bardı geldiğine bir köçe çıkıp yankı näme şol Türkmenistan, täze Türkmenistan kurmak için şu rejim bilen yankı halk görüşmeli olanda köçe çıktı diyelim. Köçe çıkanda da ama on gelip bir sanını alıp gitse ola adamım onluk sistemin içinde olsa ondan neymiş alıp gittin deyip soracak. Eyyem 9 adam var. Eyyem 9 adam. Minimum. İn az 9 adam. Ol 9 adamın ama yan kaydışmayalım. Ol 9 adam ama özlerine onluk toparları dörette. Olar gitse onu izinden o toparlara mı gidecek? Yine şu zada ağzı birlik değil ya. Göryen olsanız aslında bölük zattır. Yani yine şu zat ağzı birliğe mele getiriyor. Doğru düşünce ve doğru yankı zinciri koyup bilen vakti. Şol nämeni biz test edip gördük işleye. Şona 95% işleye diyelim de biz. 100% evaydık bilmeyiz bizim hasaplak görenimiz ya da soğuk yankı testlerdeki benim 100% bize nämesini veren o tayda
7% yanlışmasam näme berýär? Yanlışlyk paýy 7% görkezýär bizde. Aa, Ýöne ol ulakan rezultatda 93% uly bir rezultat berýär şu günkü günde. Menem Ýene vatandaşlar men gysgaça aýdyp berem şundan ibaret, o kemene ýaşullar sizin hem goşuşak zatlaryňyz, bir kommentariýalaryňyz bolsa. Menem neme deyin şunu aýdaýyn. Ine onluklar hereket sistemasy. Bu at ýörüýte saýlanan atdyr, ýani onu biz toslamadyk, orta atmadyk. O talabyň nemesine çıkan zatdyr. Ine hereket etmeli sözü vardır ýyldaşlarymyzyň. Köp bulanýan sözü herekete geçmeli, hareket sözü. O harekete geçmeli, ýöne howpsuz bir şekilde harekete geçmeli ve şu edilen hareket netice vermeli. Ýa ýaňa aýdyň aýtdy, o toparlar deňedik diýdi, hakykatdan hem deňeldi. Ýene-de şol neme toparlar barada käbir zatlar aýdyp geçeýin. Ýene aýdalar arasyndan o aýrylýan şu iş sebäple uzaklaşdy. O şu bir kwat daş töründe adam tapmasa da soň şol ýene 2 aýlardan soň aýlanyp ýene goşulyp bilýär-de. Ýani onu gördük biz. Ýani näçe wagtdan beri synlap ýörüs. Ýani bu bolup duran zat aslında, bolup biljek zat. Bunuň hem aňyrdan gelýän nemesi bolmaly. Bu tarihte de bar. Ýene onluk mobil goşun diýip aýdylýar bu. Ýene Seljuklu atalarymyzyň özünden 3, 4, 5 esi uly goşunlara garşy söwüşip gazanan söwüşleri bar. Nädip gazanýarlar? Ýene şu onluk mobil goşunlaryň saýasynda. O nädip bolýar? Ýene gysgaça görüň bereň, onu siz nemelerde, kitaplarda okusaňyz hem görüp bilýäňiz onu. Aýdal bir düşman toplanyp dur goşuna, garşy hereket etjek. 10 sany atly hereket edýär, hüjüm edýär, çar tarapyndan, onandan. Ok ýaýlar bilen ok atýar, iza çekilýän eken, şol dargaýança. O dargamasam nädip bolýar? Korkudan bolýar. Psikologik korku neme diýär berýär şu taýy. O dargap başlanyp görenden soň şolar birleşip neme diýär? Ýani şol onluklar bir ara gelýär. Soň o bir düzgün tertibe göre hareket başlaýar. Bunuň nemesi şoldur, ýani gelip çykyşy we häzirki bolýan, ýani öz-özünden bolýan ýagdaý hem şonu görkezýär we halk hem şonu talap edýär, hareket nemesi. Bu gaty howpsuzdur we netije berjekdir. Ve ýa aýdyň aýşýalam garşysynda hiç bir ýani näme tapwan bilmeýär, tapsadan bir çäresi ýok, muny bozwan bolmaýar. Şonuň ýaly gaty güýçlü bir sistema, ýa bunu häzirki dilde aýtsak, ine Bitcoin'a düşünýän ýyldaşlarymyz gaty gowy biler, ýani blockchain teknologiýasynyň bir nemesidir. O näme diýär? Şonda o 99% neme berýär diýär. Onam berýär diýär. Ýani o 1% ýa düşmanyňyzyň güýji 1% bolýar siziň garşyňyzda. Eger şu sistema ýören wagtda. Şonuň üçin ine ýyldaşlar bu ýenedem bu bizim tapan zadymyz däl, o bir wagtlar aklyň tapan zady. Ol akyl hemişe-de gerekli ýerinde özüni görkezýändir. Şonuň üçin hem o akla uymak iň dogry bir neme bolar, karar bolar. Ýaşullar menem şonu aýdaýyn diýdim. Emine bunu koronavirus hem ulanyp durýar diýen şol. Koronavirusun kam şonu meňze aslında. Ýakynlaşsa bulaşdyr ýa. Ne o? Halmurad aga tiýen aýdaýyn. Murad aga sesiňiz ýapyk şu wagt. Sesiň ýapyk Halmurad aga. Sağ olun. Şu taýda vatandaşlar size hödür edilýän şu gorluklar sistemasy bir hem goranyş sistemasy bolup biler. Adamlaryň şol hökümetden ýa hökümetiň ýa-ni ýaly-ýagylaryndan goranmak sistemasy. Ol birinji nowbatda özüni goranmaly, ol pikirdeşlerini bilen bilelikdi. Şu mahal hakykatdan her bir adam döwletiň içinde bolsun, daşynda bolsun, ýalňyz duýýar özüni, gorosuz duýýar. 30 ýyllap goňşusyny türmäge gidip basdylar, kimsi şu türmede ölüp galdy, kimsi maýit bolup geldi. Şol hökümet halkyň
özü oduna hükümete karşı çıkmaga yekelikde hiç bir adam özüne huzur gayrat tapıp bilen. Arkasında adam yok. Arkasında adam yok. Ene şu mal 10 adam bolsa, ondan gelip hani mehman bir işariya polis gelip şunun kapısını tırkıllatsa, onun qalan 9 adam şu adamın goruğuna çıkıp bilýärdi. Emma aýdyl bir owan için şu toparlardan, orluklardan oğunusu var olsa ýa 100 adam. Hani gelsin şol owan garasyna bir polis ýa-da bir mehman işgäri ýa arçynmy ol hakimmi kimmi gelip şolun içinden birini gyl sowrany ýalatjak bolsan, anyň şu bütün o şoň garsyna dik durarlar. Bayram alyň oglaryna millet ýaly. Ine şu taýda orluklar işläp ýöne ol adamlar bilen nähil bolup orlukdy işleýär. Mesela men öz pikirimi size ýetiren sadece dil bilen bir maşgalada aýdaýly enesi atasy var, 4 sanam çagasy var. Ogul bolsun, gyz bolsun, garşyk bolsun, ýöne 4 çagasy var. Bular ulanly öýlerini durmuşa çykdy. Bular hersiňem öz taýy bardy. Biriniň gelini var, beýleksiniň adamsy var. Gaýny var, gaýnynysy var. Yok, onu şular bir maşgalada kyn aýtsak, eýer şular jübitlese, ine 4 ogul gyz ýanyň ýollaşy bilen 8 boldy, en atasyny alyp 10 boldy. Indi şu 10 adam öz arasyna beýrek ynanyň ýa dil tapyp bilýär. Bulan arasyna düşmanyň girme haky ýokdy. Ine bular eýen bir ýaçaýka öz başyna bir aýratyn, oturup çay başyndan öýdemi, günnelik hepde bir gezip oturup ýurtda bolup geçýän zatlar, goňşy obada bolup geçýän zat, etrapda ýurdun daşyny näme bolýan bolsa öz aralaryna arkaýyn gürleşip, maslahatlaşyp bilýärler. Şeýdi bu dünýä garaýşyny giňeldi. Sonra şu 10 adamdy, o ýanky bir enatalar gitýärdi öz gudalar bilen hersi öz başyna iş geçirýär. Olar özüniň bilen ýa ine edarada işleýän bolsa mektepden obada şo taýdy, bemede kalhozyň işinden o taýdy, ýa ýene bir karhanada hersi şulan baryp ýene de öz iş ýerlerine ýa tanışlaryna ýa gullukda ýene de her biri özüne şu pikiri paýlaşyp biljek, şu pikire uýjak, şu bilen hereket edip biljek adamlar ine öz başyna ýene de bir orluk döredýär. Şeýdip ine adamlar beýrek bilen orluklary bir ýa ine şu owaň içinde kim mehman işgäri, kim şolun şogulçysy, kim polisi işleýär, kim hökümet işleýär, aýan bolup olar o taýda birje toppak bolup galýarlar, ýa gaýdylşýar. Bütün ova eýam agzy bir, olaryň 4-5 adam bolsun, kän bolsa molla müftisi bilen ine hökümetiň adamlaryny şular ýaljak bolup galýar. Onuň soň şu halkyň garşysyna edip biljek iş ýok. Ol bir. İkinciden, inni görýäňizmi, halk herekete geçenne, hökmen eline palta bıçak alıp geçmenler, miting geçen bolsa ýa oban adam, şol özleriniň kade erti, hani ýygnak bada gideli şo taýda biz öz pikirimizi aýdaly ýa adamlara şular ýa bir zatlar yglan ediljek, bizim şo taýda bolmaly. Barýarlar şo taýda meseleni çözüp gaýdýarlar. Yok, hökümetinkiler gelip ýygnak geçirjek bolsa, şo taýda orluklyň bir çykyş edip aýdy. Şu diýen zatyňyzyň aňyrsyna hiç bir adalet ýok, hakykat ýok. 30 ýyllap aýdylyp gelýän boşlugy, halkyň garny doýanak, eşiga watlar bilen siz ýalan sözden. Bize bular ýal hökümetem gerekdi. Bize bular ýal saýlawym gerekdi. Owan adamlar aýdy, ýaşyl faýda, ýaşkyçyl aýdy, ýerli ýerden adamlar aýdy, ol ýanky gelen hökümetinkiler gaçyk diýerler şo taýda. Saýlaw komissiýasynyň maslahat beýleksine çel. Ine ýylyň güýji, syýlyň güýji diýilýär. Şulara agyz dursady, ine gorak sistemasy işläpdi. Ýöne şu adamlar sonra ine saýlaw bolanyny, şu orluklar ähli berip owan içinde ine saýlaw geçirileni kimi deputatlygy hödür edip biljekler, kimi hödürleýärler. Şu adamdan hödürlenýän adam ozul halky bir dogurluk göz bilen seredip halkyň aladasy bilen ýaşayan adammy ýa hökümetiň gapdalyna oturup ýa-ni holtumuna pulurup innem şol pulun hasabyny adamlara süýjü paýlap, köke paýlap deputat boljak bolýar. Ine şolsel jarýalar. Ondan özüne gerek adamy kandidatlyk hödür edýär. Deputatlygy da, owan arçylygyny da, ýene de şol ýanky ýaşlaryň hödür eden ýemesinnäki skemasynnäki ýerli guramalaryň ähli organyny ine şol orluklyk özleri düzýär. Şundan birege ynam bilen işleşip başlan adamy ertesi gün elbetde şol işi dowam edesi gelýär.
Demek şol obada men obana lemen ýokarky atlaklar alamak ýa-da kollektivde şol işi düzeltmek üçin gelecekde arkaýny ýaşamak üçin ýa şu bizim gödöňde tutýan planlarymyzy ýerine ýetirmek üçin şu orluklaryň aktiv işlemek gerek. Olaryň şonu eder. Sebäp olaryň özüne gerek zat. Ol bize gerek däl diňe. Hemmejine gerek bütün jemgyýete ýa halka. Ýöne biz bir zady bilýär. Aşgabatda şol 1000 adam otursun, ýöne Türkmenistanyň 4 günjüne şolar ne emir edip bilýär, ne kömek edip bilýär. Ýerdäki adamlar yerli dolanlyşy ýol başçylyk etmese, özler alyp barmasa, işini özü dogry dürst ýöretmese, ýokardakylar diňe ziýan edip biler, kömek ýok. Şonuň üçin şol orluklar ören wajyp, ol bir gün, bir ay, bir ýyllyk ýa bir gezeklik döredirlerine. Soňra şol orluklaryň esasyny yerli dolanlyşyň sütüni fundamenti emele gelýär. Şoňa dogry düşün. Her bir obada bolsun, kollektivde bolsun, edarada, kärhanada. Adamlar bire bil baglap bilýär. Iň esasy adam näme ortada şu ýalň özüni ýekelikde, ýalňyzlykda duýan adam kalbyndan gorky gidýär. Men şu işi başarmasam, ýa-da hökümet maňa şu zatlar üçin azar berjek bolsa, bir kanun ýagdaýda. Onu meniň arkamda duran ýene-de 9 adam bar diýip düşünýär. Ol 9 adamyň hersinde ýene-de bir orluklar bar. Ne şeýdip bütün halk ayağa alınsın, kim onu gelip elinden tutup südönökle turmak kısın ya sonra hiç kim başarmaz. Yine şu sistemi elmeden halkı goramalı sistemi. Sebep konstitusiyan işlemen yatan devletini, hükümetin doğal korrumpilerinin devletini, hiç bir pudon işlemeyen devletini. Yine bir yankı bir halkı ezmenin hükümere varlığın en yukarı diyen en neciz formasının hareket ediyen devletinin halkı gorok sistemi şu orluklarda görüyor. Harvılarım sular yağılır. Seyredik görseniz, bir vızvoda alsak, bir vızvoda 4 sene addiliyeni oluyor da her sene 8 adamdan, angrı gitse 10 adam, sol bir vızvot oluyor, bir rotada da 3 vızvot oluyor, ya 4 vızvot oluyor. Bir batalyonda 3 rota bolar. Bir polkda ýene de 3 batalyonlar. Bir diviziyada ýene de 3 tane polkdur. Şeýdip bula bir-birler utgoşup gidýär. Ýan gaty dogry aýtdy. Gadymetden gelýän orluklar bar. Hakykatdan hem şeýle. Bizde ozal atlar bardy türk dilli millet döwletlerde. 10 maşy, 100 maşy, 1000 maşy, tümen maşy, şular hemmesi aňyrdan gelýän soň düýbünde her seniň öz orlugy bar. Öz başta uruşta da hareket ediyor, o dövür kartı da yok, o dövür telefonum yok, o dövür videologum yok. Hem de sol orluğun öz içindeki gelen kararının neticesinde düşmanlığının savaşlarken devletlerinin şeydi kurulayan. Şonu biz mesela hükmünü özümüze tecrübe hükmünü kabul etmeli hem de keltmeli. Şonu biz şu rejime karşı durup bilir. Olarda da görýän özüne sistemi bardy. Ine hemmesi generaly agdyna seredi boldy. Generalim ol ýokardaky lellimin agdyna seredi boldy. Ol sistemi işläp bilmeýär. Sebäp generallarym pul ogurlaýança ýokarka tabiinler, aşaky polkovniklaryň general bilen kellesinden fipa otyka şoňa tabiinler. Çala ýalňyşyny ýa gowne degeni bular generalyň aýagyny aşan kok, şoň ornuny ýa wezipesini dalaş edýär. İta rıdavoyna gelýänçe şeýledir. Harby orlukda da. O taýda da öz boluşly korrupsiýa bar. Ýöne ol grajdan durmuşyny nakyaldan, emma wezipe korrupsiýasy bar. Özüňden ýokardaky ýykyp şoň ornuna geçmek, ýyldız almak, wezipe almak armiýada da harby orlukda da bar zatla gördüm geçdi. O da Türkmenlöke alak eno. Indi şol görýän sen ta para bir zat etdim. Kimim tutdu. Yani virüs yağlık bir zat deydin ol görýän. So urwangyly ýani COVID-19'un ýurtda barlygyny ikrar etmejek bolup, tozan ýügrimi diýip bir zat döretdi de halkyň bakan zady ol. Tozan ýügrimi, tozandan gelýär öýkençi işmez diýip. Indi bolmasa bir tuwala ýügrimi diýip bir zat attak bolup, halkyň içinde adamlar tapar öz hereketini näme diýjek bolup. Ýöne şu esasy zat men elmiden nyktak gelýän biz her bir adam aýat saklamalyr watandaş. Birini bir ýere çagyrýan bolsak, bir iş etmäge şunu çagyrýan bolsak, şo ýerde öz çagamyzy goýmaly ýa öz çagamyzy goýmaly. Şonu nähir bol.
şu bir bar sen şu tayda dur diyen yerimde ö çağamızı uğra diyen bolsak şonu gözlemine getirip görüm. Şu tayda hukukçuluk var mı şol çağı için ya uğra diyen adam için ya yok mu? O ilin çağasını o da bir özün arkadaşınla oturup keşelle kaksak bolsam onu pişkin yinnamlığı samanhana çelle diye. Derrew onun sepaçılya ol adamның ya şu buyrukları beriyen adam. Şoň üçin biz atlardan bir gaty daşda duruz. Şoň goloyuna da barjak gel. Sebäp 30 ýylly 3 gözek aýdan tejribem bar. Adamlaryň bir müňlerçesi oda berildi de adamlaryň eden ýalňyş hereketleri ya beren buyrukları bilen. Biz o zatları gaýtalajakka mümkin kadar edip bolýan bolsa bir damja gansy hakimedi, hökümeti, döwleti halkymyza gowşup bermek. Yok. Birinci gany kim dökýär diýilen düşünje bar da, emede halky terminologiýada. Eger şo birinci gany hökümet dökse halkyň gany, onu olaryň jogap ganylar. O taýda onuň gan fiil bolup bakmagy mümkin. Oňa da dünýäde ene kän negativ tejribeler var, görüp otyr. Soňky 10 ýylyň içinde, 15 ýylyň içinde bolýan zatlar getirdi. Şoň üçin şu zatlaryň öňüni almak üçin orluklar garşy dursa, orluklar hereket etse, olar hökümet ıskyndan düşýär, olar ählisi 1%. Yani kemini gatdy bu tejribe getirdi, misal getirdi. O Bitcoin ýalyk. O agram bu tarapda bolan insan olar näme de onun edeni işi ýeňlet ýa başa barjak belli. Yani şoňa düşünmegimiz gerek. Häzir watandaşlar şu zatlardan oturuň, özüňiz pikirleriň netije çykaryn, näme soraglar emele gelýän bolsa ýazyn, kanala şu ýerde şu gepleşiň aşagyny. Soňra biz inniki gepleşiklerimizde siziň düşünmeýän soraglaryňyz ýene-de giňişleýin açyp görkezler. Ýaşlar tüweleme strateg berekelle çizdilerim, koydularım, görkezdilerim, sağ olun, ören minnetler. Bar aýtjagym şu taparaty demaýdym. Bu neme illeşler berdi mesele gorkuýny garşy tarapa geçirmek. O garşy tarap halkyň 1%, sizem 99%. Indi bolon alyp baran tiýatraty 30 ýyllap hemme kişi ogru bolsa ogru ýok diýilen tiýatrat bilen alyp barýarlar. Bu bir 130 ýyl 150 ýyl bundan öň çykan bir filosof ki neme ödüm şu İtalya'da şu teoriklarda çıkıptır da hemme kişi ogru bolsa hiç kim ogru dälýär. Indi şoň tersine hemme kişi gorkak bolsa gorku ýok diýmekdir. Biz demämizi şoňa öwürmeli. Onuň gorkuýny garşy tarapa geçirmelidir. Olar gorksun. Indiden aryk siz gorkun. Diýlen demeden. Ben şu nemelerinde bir goşup biljek demem. O hem bejetini aýtdyňyz, onu ularda oturmaly. Beýskaja soňky nemelerde bunu giňiş nemeler. Ýöne şu sistema biz öz içimizde özümüz bardak gördük. Daşyndan görünýändir. Hemme gruppany bir ýerige müýşürk gördük, dargatdylar. Onu şoňa garşy ondan demetdik. Bäş-bäşden etdik, özleri işläp öz demeleri. O gireni demediye olmasa bizim yatağımıza çenli getirecekler öz demelerini. Ondan hemme kişi agent bolsa hiç kim agent değildir. Ondan çekinme. O näýle bir döwletiň ya artık agent bolýar da inin içinde agent gözläp berýär. Şular agent bolany näme ýazar? Ha? Onu uruldup bermeň, mahama näme dip. Şular hemme topu bilen yanıp duran ot bolany ýigän ýakjak şular. Şoňa düşünün. Olar gorksun. Kim agent bolýanam bolsa araňyza geler, gelende de özüňiz görersiňiz, çäretini görüp bilýäňiz. Her ikiden biri agent bolsa, onu biz hemmemiz agent bolmaly. Diýmek agent ýok. Şu ulamany nemetmäli, nemen Türkmeniň medeniýetine siňdirip birler. Yalan tözlemäli. Duruşlary bilen hem yalan. Şol ikisini ayırmak için bunu onlu bölüň top. Onun içinde eleň demesi
birden üstüne adam yalanı oldu, yemedi oldu. Elin üstüne durup bilmeydi. Katı o sistema ne? Öğrenin fikir edin. Düşünseniz bu hiç adam değildir. Siz durmuşunuzda bahar da attırıyordu. Ne Türkiye'nin ben misal ayıp verin. Çayhaneler oluyordu, kahveler değil ya da. Şu tayda uyuşup her semtte vardır 5'ti 10'tu. 10 adam, 20 adam, 50 adam, 5 adam uyuşuyandırlar, okey oynayandırlar, çay içiyandırlar, kuşta oynayandırlar, narda oynayandırlar. Rağdı birdirler. Türkiye'de bırdat bolsa halk çıkyandır. Şu onluk sistemi yalak neme bizim durmuşluğumuz var. Ödüňde mene gatnaşyp öğrendiňiz. 10 tane, 15 tane dostuňyz, tanşyňyz, garnaşyňyz, dogonuňyz, iniňiz ýokmy? Bahadır. Ya bunu ýöne adyny oýsak bu iş yöremeli düşünýärse. Yürüyerim. Ya ben aýtjam şu ýükler. Men ýene bir nemäni goşaýyn. Indi ildeşler ýurdun içi bilen hakyky nemäni aratnaşy gurmaly, düzeltmeli. Olaryň bir nemesi o gorkmayan sözler bolup biler. Yani bunu siz gurmaly. Bu onluk sistemasynyň, yani onluk hereket sistemasynyň en soňda alyp barjak netijesi uly bir hereketiň nemesidir, yani bir fundamentidir. Yani şu fundament en son uly bir hereketi, yani gerekli ýagdaýynda starty basyp biljek ýagdaýa geljek. Şonuň üçin ýurdun içinde de o hereketler bar. Biz ýurdun içinde de deňedik, yani näçe wagtdan bäri. Ve siz hem şonu nemetmeli, hökmen suratda dikeltmeli. Mesela bizim hem adam bilen, yani ýurdun içindeki 2 milyon adam bilen gürleşme mümkinçiligimiz yok. O ýöne siz bizi eşdiýäňiz, diňleýäňiz, siz ýetirip bilýäňiz o habarlary, beýleklere de. Bu onluk hereketi hökmen suratda bir-biriň ýüzüni görüp etmeli diýilen bir manysy da ýok onuň aslında. Telefondan gürleşip her gün dowamly nemedi paslaşyp maglumatlary. Yani şu taýar bolmaly, bir ýerde bir zat boldum diýen wagtda şol 10 adam bir-birine tiz wagtyň içinde habar berip we ynamly bir şekilde nemedi bilýärler. Inanyşyp bilýärler de, yani hereketi o hasaban satlaşdyrýar. Ve şonuň ýaly bir mobil bir nemedir bu. Yani mobil diýenim ykjam o tiz wagtda bolýan efektiwni neme bolýar. Bir sistema bolýar bu. Onun için bu yine de gaýtalaýyn, bunun karşısında hiç bir düşman güçlü bolup bilmeýär. Bunun karşısında hiç bir ýaragy ýokdur. Bu dogly ýaňy aýdyň başynda aýdyp geçdi. Birinci nemesi şerti düşünce taýdan nemetmek. Bütewileşmek. Düşünce ýatýandyr bunun arkasında. Şol düşünce ya da şol ideologiya en son özünü gorayandır, yani hopsuzluğuna üpçün edýändir. Ondan soň gerekli ýagdaýynda öz-özüne organizat edip bilýändir. Ve ýene gerekli ýagdaýynda şol onluklar birleşip o müňlükleri, milyonluklary ortaya çıkarıp bilýär. Ve şonuň we hakykatdan neme var, ine bir ildeşimiz misal berýär. Ola bir nemede dükanda işleýärmiş Türkiýede. Dükanyň bir zat oňarmak üçin ustalar gelipdir. Ustalaryň ýanynda bir türkmen kömekçisi barmış. Indi ikisi bir-birini açylyp bilmän durmuşlar. Sen şu zatlary görýäň, izarlaýan diýip gorkuşup durmuş. Indi soň öýesi diýeli, ine dükanda işleýän diýeli. Birinji adam edipdir. Ay sen şu zatlardan habaryň barmy diýip bar diýipdir. Senem görýän, menem görýän. Ay soň şu bir hepde işläpdir de, bir hepdelik işi bar eken. Bir hepdeň içinde tanışdyk diýe gowja. Yani telefon nomerlerini aldyk diýe. Ve şonuň ýaly ine şonuň ýaly dörýär aslında şu nemeden habardar olan adamlar köpdür. Ine biz statistikalar görkezýärdik, yani. En son 470 500 biňe ýakyn
3 ayın içinde 500 bine yakın şu mesele bilen gızıklanan adam vardı. 500 bin fikir edin. Ve şu 500 bin adam o daş dövründeki o onluklar bilen bu fikri o paylaşsa o näçe bolýar bu? Gatyka, yani bütün Türkmenistan'ın adamı bolýar. Yani demek Türkmenistan'da şu zatlardan habar bolmayan adam yok. Dinece o arkamda kim durýar diýilen bir içinde bir soru var ona. Doğrudan aýdyp bilmese de ine arkanda şol näme durýar we garşyňda kim durýar? Yani ondan sonra mal garşyňda da 1% adam durda, yani arkanda hasar etmesen birinci bir garşyňda hasar et. Arkandaklar hem gördüm ine hazır aýdyp berdim, görkezip berdik diýel hatta. O bar yok däl hakykatdan hem we garşyňyzdakyny hem görmeli hukman suratda. Garşyňyzda da 1% çykadan bar. Soňuşdaýda kemine bir ýalňyşlyga düşmelärler. Şuňa başlyk taýlajak bolup görmän, bolmasa ýa-ni leňeç formulasy bardyr. 10 tane adam 10 tane leňeci bir bedire taşlan soň içinden hiç biri çıkıp bilmeyedi. O yani 10 horluğun içinden dominant insan çıkar. Aktif rak olur, biraz oyun rak olur, biraz köp gülleyen rak olur, biraz alçak rak olur. Dominanti şu toporun özü çıkaryandır. Ödem dürlü periyotlarda dürlü bolup biler, üýtgäben biler ol. Sen doğutluk tutup börün katnaşıp börün adamdan içinde hükman bir başlık bolýan näler. Biri intihatır bolýandyr. Dominir dediýändir. Şeylik bolýar da. Şoň üçin bunu men onuň başı boljak diýip demedik görmän, bu ters demesi vardır. Leňeçe ala kolorsuňuz. Türkmeniň şu atky ýagdaýy şo ýagdaýdyr. Yani başlykly ýagdaýdyr. Men uramyzda şu başlyk baradaky näme dawa edýärdi. Men seň başlygyň diýen ýalak. O. Men belli ejek yerim şo taý kendine incecik ýöne koýup ýer bolan ýöne gatyp möhümdür. İki tane iştirih koşay, ondan sonra tamamlaysak borun kad yani. Öne görýäňmi vatandaşlar? Şol Türkmeniň öz arkasynda duýgudaşlygy görse, kömegi görse, gollawy görse, ine şol göwüni şat bolýandyr. Näme adamlar toýa ýonundan güler ýüzlü, ören şat, wagtyny hoş geçirýärler, soň gurrun edýärler, aýna planyň toýuna bolup, gülýärler bolup, şeýle toý bolup, başy näme adamlarym şagalan şowgun bilen geçirdiler. Täp şu taýda bir o duýgudaşlyk bar, begenç bar, ak körekler bir arzu. Tanýarlar hemmejede biri tanýarlar. Gollaýarlar. Emma bir benne bir öýde ýok bolsa, goňşy golum gelip şu taýda oňun derdini bile böleşýärler. Ine şol oğluk sistemasynyň içinde ýaşap ýok hal. Ýöne bilen akşam sistema durmy. Düşünen akı. Ine biz şonu biraz açyp giňişlerini düşünürip berýär. Ine şolar ýaly bolmaly. Biz bir saat gününde de mat gününde de gelip kömek etmeli. Arka durmaly. Ne için hükümet mescitlere var adamlara namazı kılma, ursat verene köpçülükü. Sebep mescide yığınan adamlar namazın belki yarım saat okuyup oturuyanlar. Yani o tayda edilen vaaz nasihatler var. Ya namaz başlamaka adamlar, ya namaz oturunan adamlar öz aralarına oturup kralşiyalı, kılan yerde ine şuryalı yağdayı oluptur. Ya ine kılan haridin bahası kımmatlattır, dolar kalıptır, näme oluptur. Ine ondan şu tak informasiya yığınanýa, informasiya paylaşılýar. Şol bolmasyn hökümet, ýene gurulgy duran mescitleri de adamlar goýup berenakdy. Ol saqqal murt olan bahana. O benne ol içindäki içki dünýäsyny beýan edýär baryp mescitde ýoldaşlar bilen oturany bilimini paylaşýar. Birek eren kalýaly, ilm alýaly. Emma bu hökümet şotady adamlar birek görmesin, dinlemesin, bilmesin diýip ine o zatlarym ýakyp goýdy. Şolary ýolbaşçylyk etmeli, şu proseslere ýolbaşçylyk, ýanky ýolbaşçylyk meselelerini eldikde. Men ýolbaşçy mescidin imam diýip o kelle sellel oturaly şu zatlary göz ýumup
hökümete yallakılık edýärler. Ola näme üçin diýip bilen dinarlar gelip mescit näme üçin uruşulur üçin näme üçin bir gelip arkaý mescitde oturup özara pikir alşyp bilen akly. Diňe ol juma günler galan günlerim gelsin boş wagty aşam ýerden haçy pensionerler oturdun barsyn otaýdy. Kime diýýär? Ine şu zatları ettirmejek bolup halkın ağzı beýirikmezini hökümetin gornaýan oýuny başga hiç zatlar. Biz şu zatları ortadan aýyrmak üçin şu orluklarda keldiýär. Oturum oýlanyň pikirleriniň watandaşlar näme soraglygyny bolsa hana ýaşlar olary berin, saparagy bar, men bar, aýdy berin çekinme. Şu mesele hemmämize gören zerur, wajyp mesele. Ine halas ediş komisiýasynyň baş maksady şundan ibaret. Sizin hukukçuluğunuzu hem üpçün etmek birinciden, ikinciden sizin hak hukuklaryňyzy dikeltmek üçin ýerde işte şu zatlardan başlamasak başga zatın peýdasy boljak. Ol boş köçe açyp çykyn gelin diýenimiz bilen adam geljekler ýene de töwereňize garanjaklajak. Arkamda kim dur? Ya şol gelip Şweýçarda iki garry durarmy diýerdi. Käbira diýerdi, gyzalyk berýär. Şola gelip sizin arkaňyzda durarmy diýär. Ýok, adamla siz özüňiz bir-biriň arkasynda durarsyň. Näme üçin ýok? Olar şo halka diýenaklar siz biriň öz araňyzda o ýaşylaryň diýenden gereňizi özüňiz alyň, ýöne hereketiňizi öz başlap edin diýip aýdyp bilen aklar. O ýerde halk goýanjakdy. Indiki gepleşek hat şulun köp sırlarını açar. Tek bizim aydan dağıtlamızdan aytmadık dağıtlamız katı vaciptir. Onu ya alt yapısı yetişençe saklap diyorsa. Şu medikten dahilek şundalak bolunluğunum yani eskerin näme üçün şu ýagdaýda galanam halky nädip şu ýagdaýa düşürenlerinem yuwaş dedim gözüň açylygyça biz onun nimetini bu sırları açıp başlar. Açılanını bilenini özüňden bilmerdin. Şu halkın nädip oyun şunu bilmeşi ýalak o da şeýle bolup gider. Yuwaş. Doğru. Katı doğru sapara. Onun hem şu yerde tamamlayalım. Yaşlar sizde başka aytjak goýjak diýjek zadyňyz barmy? Yani gepleşikleri goýarym. Gepleşiklerde o giňişlerini gideriz. Aytjak, meňem aytjak zadym watandaşlar şoňa entek soraglaryňyz bardyr. Şo soraglary ýazyp bilersiňiz kommentariýada biz şolara görä soň näme taýýarlaly size. Material taýýarlap çykyş edeli. Ýene bir zat aýdaýyn, eger şu onluk sistemalaryny özüňiz şonu barlak görmek üçin ine onluk ýa-ni toporlary döredip işläp başlasaňyz ýazýan soraglaryňyz azalyp başlar. Sebäbi 10 adam diýmek, eýem 10 adamyň düşünjesi islendik wagty bir adamyň düşünjesinden has uludur. Siz şu taýda şu düşünjeleriňizi paýlaşyp, birleşdirip, ine şu zat bu lokan bir nämedir, onu barlak göreň, islendik nämedir. Soňa ine problemalary çözüp bilýär diýen. Näme üçin aýtdym? Hakykatdan o birinji başda problem o döwlet düzeltmek problemasy däl-de öz araňyzdaky ýöneköý problemalary da o çözýär. Yani birinin ýöneköý telefonu bozuldy, oňaryp bilen okda, 10 kişi şonu 100% oňaryp bilýär. Güýjetdi, özem hiç kime agyrlyk salmagy oňaryp bilýär. Bu zat erwet zat däl, birine kömek etmekden boýum öz ananýan adamyna bilelikde ýa-da biri iş gözläp ýör, şo bir adam gözlenden 10 adam iş gözlese has çal taparsyňyz. Bu zatlar hemme durmuşumuzda gerekli zat. Ýene bir sapar aýtgan şu düşünjäni, ine şu sistemalary neslimize miras goýup gitsek iň gymmatly zatlaryň biri boljakdyr şu watandaşlar neslimiz üçin, geleceğimiz üçin de. Men aýtjam şulardan ibaret. Sag bolun watandaşlar, ýaşullar sag bolun. Sag bolun, ýigitler size sag bolun, illeşler sag bolun, taglykda görüşelim. Sag bolun illeşler, ýaşullar, aýdym.